Ähliňizde salam mähriban dostlar, ýagdaýlaryňyz gowy janyňyz sagmy. Ýene-de men siziň bilen täze videoda Ahmet Meredow. Mähriban dostlar, bugunky videoda eýen bir näçäňiz bilişiňiz ýaly Bitcoin barada. Has esasy kriptovalyutalar barada öz bilenlerimi we internetden öwrenenlerimi, daş töwrekden eşidip öwrenenje maglumatlarymy siziň bilen paýlaşmakçy. Özüm bu kriptovalyuta uğruna professional däl, master wapşe däl. Şonuň üçin öz bilenje zatlaryny paýlaşan. Eger sizin goşmaça bilýän maglumatlaryňyz bar bolsa, men kommentarda ýazyň. Menim sizden öwreneýin we beýleki dostlarymyzdan kommentar beretýänler bar bolsa, olar kim kommentarlardan öwrensinler. Videonyň dowamyna men size özümiň 27 milyon dolar puly näl ýitirdim. Şo barada gysgaça aýdyp bermekçi ýöne videonyň ortasynda. Bitcoin 2009-njy ýylda Satoshi Nakamoto, Wikipediýa girip aklyňyz seredip görüp bilersiňiz. Satoshi Nakamoto adyny bir adamyň orta çykarmagy bilen döreýär diýär. Ýöne bu Satoshi Nakamoto berilen ad. Bu kimligi belli däl. Bu guramada bolup biler, 10 adam bolup biler, 5 adam bolup biler, belki Elon Musk bolup biler, Bill Gates bolup biler, hiç kim bunu bilen ok. Prosta Bitcoin'na Satoshi Nakamoto öňe çykardy diýilip maglumat berilýär. Bitcoin'in asıl maksaty näme? Bitcoin adamlaryň arasyndaky pul transferlerini ortadaky edarany aýyrmak. Meselem, diýelim siz Türkiýeden Ukraina pul uratmak isleýäňiz. Ya Western Union var ýa-da ýa-da MoneyGram var ýa-da banka var ýa-da, dogrymy? Bular eýem ortadaky üçüncü adam bolýar. Bitcoin'na, ýani bu pul geçirmek transfer hizmetinna ortadaky adam aýrylýar. Siz gönden-göne öz oturan ýeriňizden, öz gapçyňyzdan beýleki gapçyga pul oklap bilýäňiz. Näçe wagtda? Sekundda. Mukdar näçe? Milyard dolar çenli. Hakkılığı şutay. Ýagny siz nädir Western Union'a cüýüňizde 5000 dolar pul alıp diýeli Türkiýeden Moskwa 5000 dolar Western Union arkaly uğraşak bolup görüň. Birinciden Western Union'un özüniň limiti var. Ýalňyş men bolsam 2000 dolar. Eger 2den kän bolsa pul neden tapdyň? Bir tobar kagaz getip bermeli. Bitcoin'na siz öz gapçyňyzdan beýleki kime uğratýan bolsaňyz şonuň gapçyklygyn beren alýaňyz göni sekundyň içinde näçe milyon dolarlar pullary arkaýyn uğratyp bilýäňiz. Ve bu peer to peer diýilýär sistemasy ulanjylaryň arasynda düzülen zynjyrlama blockchain. Yani eýen bu ýerde de zat saklanyp bolanok. Hani siziň kime näme uğradyňyzy sistema özünde saklanyp, ondan oňa geçýär, şu ýerde sistema bozulýar diýmeýin. Geçti bolýar-da bilýärmi? Ondan oňa maglumatlar geçýär we şeýdip siziň informasiýaňyz bir ýerde duranok. Nädedigi belli däl. Yani bilmeýärler kimiň nerden näme uğradanyny. Indi Bitcoin'in asıl zady şu. Pul transferler üçin. Indi 2009-njy ýylda, ýani bundan 11 ýyl öň döredildi diýdik Satoshi Nakamoto adyna bir adam bilen. We Bitcoin edil häzirki wagtda diýmeýin, Bitcoin çäkli. Ýani dolar öndürilýän bolsa, milyon dolar, 2 milyard dolar basylyp diňe öndürilip gidilýän bolsa, Bitcoin'de eýle onuň ýazaty ýok. Bitcoin 21 milyon, ýalňyşmasam, 21 milyon tane Bitcoin bilen çäkli. 21 milyon birinci ýok eýem. 21 milyon Bitcoin öndürilip gutardy, boldy daş. Edil häzirki wagtda munyň ählisi öndürilip gutarmady, ýalňyşmaýan bolsam, şu ýerde zatda maglumatda bar eken, 1-nji maýa çenli 2020-njiň 1-nji maýyna çenli 18 milyon 355 min 100 tane Bitcoin öndürildi diýär. Bitcoin näle öndürilýär? Bitcoin mining. O barada belki ileride aýratyn video taýýarlap biler. Elektrik arkaly toğun arzan bolan ýurtlarynda sistemalaryny düzüp, prosesorlaryny işledip, şo ýerde elektrik arkaly Bitcoin gazýarlar, agtarýarlar. Şeýdibim Bitcoin'i meselem 0.00 näçe 0.001 Bitcoin diýeli gazýan sen ýakyn toğuňa görä, beren sistemaňa görä, işlediş prosesiňe görä saňa pul töleýär, Bitcoin arkaly pul töleýär. Şeýdi Bitcoin'dan gazylýar. Ve 18 milyon olsa eýem 3 milyon Bitcoin galypdyrdy. O da gazylyp gutarsa bundan sonra hiç Bitcoin gazylmaýar. Bari o dünýäde 21 milyon tanjak Bitcoin bolýar. Bundan sonra başga Bitcoin ýok. Indi
Bitcoin'in birazcık zadına geçelim. Baha yağdayına. Şu yerde ben size ekranına da görkezeyim. Şu yerde ekranını görüşünüz yani. Bu internetteki tapılan suratlar. 2010 yıllaki bahası bari 10 cent. Yani 2010'da eğen bu düzülüp görülen vakti 2011'de işe başlaya. 2010 yılla 10 cent ya o. 2011 yılla 1 dolar. Yine de 2011 yılla 1 dolardan 10 dolara geliptir. Şovur çiğitler, şovur ay. 2013 yılla 100 dolara çıkıptır. Şu yerde görüyorsanız birazcık statistika yukarı kalıptır. 2013 yılla 1000 dolara kalıptır yine tezden. Yani asıl zadına statistikalarına söylediğinizde 2013 yılla 13 dolardan 100 dolara geliyor. Sonra 2013'te 1000 dolar bakası 2017 yılla 2000 dolara geliyor. 2017'den şovur yıl 3'e geliyor, 2017'de 4'e geliyor ve şeyle geliyor. Edil hazırki bakası hazır ben size daha açayım. Edil hazırki bakası şu videonun düşürülüş vaktine 22.825 dolar. Yani bu nämeni görýän olsanız 3% iza gaýtypdyr. Bunun geçen bundan bir gün öňlükde şu taýlarda görýän bolsaňyz 24.000'e çenli bahası kaldı. 24.300'ine. 24.000 epesli baha ene şöylerde 24.250'ni görkezýär. Ene diýjek bolsam bu 24.000 dolara yetti. Indi men ýa diýdim videonun başında aýdypdym men nädip 20 milyon dolara pul ýitirdim. En gynanýan ýerim şu taý. Eger men 2010 ýylda 10 cent wagty 100 dolarlyk alan bolsam hadaplan 100 dolara 10 centten bitcoin alan olsam gönlü daha da açayın. Şimdi gelin şunu hadaplayalım. Eğer ben 2010 yılla 100 dolarlık alan olsam 1000 dolar yok 1000 dolarlık almalı 100 dolarlık alalım. Yağdayımız pesrek. 100 dolarlık alan olsam o vakt hem değişim mesela 10 cent elimde 1000 tane bitcoin olacakken. Edil hazırki bakıda 24.000 yine şu yerde görüşünü değerli başlığını alayım. 22.860 yani ben bunu 24'te satardım. Yani bilip olmaya belki 1000 dolara gelende de satmam katı mümkün. 24.000 dolardan sattım. 2 milyon 400.000 değil 24 milyon. Bay bay. Ben sanırdım yanlış demeyeyim ne olur da yanlış başladım. 24 milyon dolar pulum olacakken. Puşman mı? Elbette puşman. Neyim için? Çünkü şu vaat bana hiç kim öğretmedi Bitcoin'un varlığına, almalılığına hiç kim bize aytmadı. Eğer şu vaatlar alıbilen olsak ben de 24 milyon dolar pul olacakken. Ziyan yok. Esasında canlılığın sağlığı. Şimdi dostlar geleli Bitcoin almalı mı, satmalı mı, saklamalı mı? Hani indi ne edip şu zatlardan pul kazanmalı? Şu zatlara geleli. Maslahat berip bilecek saydım Binance.com. Şu yerde eslenlik yurtta bolsanız hem account açıp registrasiya bolup şu yerde registrasiya bolýaňyz, informasiýalaryňyzy bilen. Sonra şunun üçinde alıp satıp bilýäňiz. Men bu videoda hiç kime, hiç hil ýagdaýda almagy maslahat bermeýän çünkü hani araňyzda diýeli Bitcoin kalacakmış hani maglumatlarda berýärler 30.000 dolar, 40.000 dolara yetecekmiş. Plan ýyly 100.000 dolar bolacakmış. Mışlar bar. Araňyzda men Bitcoin aljak diýip jaýyňy satyp ýa-da maşynyňy satyp Bitcoin alıp ondan sonra da puluňyzy ýitirseňiz men hiç kime jogap berip bilemok we bu zatlaryň jogapkary men däl. Menden siziň bilen informasiýa paýlaşýan. Ýöne Bitcoin alıp bolarmy? Elbetde alıp bolar. Näme haçan alıp bolar? Statistika seyretmeli. Mesela ben 24.000 dolar baranda näme üçin Bitcoin alacak? Çünkü eýen bunun 1 ýylyň dowamynda 3.000 dolardan 24.000 dolara geldi. Bitcoin bir galya bir düşýär, bir galya bir düşýär. Şonuň ýaly. Eger hakykatdan hem almak isteseňiz düşen wagtyna garaşýaňyz. Mesela mart aýynda 3.000 dolarda 2020-nji ýylyň mart aýynda 3.000 dolarda. Yani 2018'de bu 19.000 dolara geldi. Yani demek geçen 2018-2019'da 19.000 dolara gelip 2020'de yine 3.000 dolara gelýän eken.
Çünkü strelka galya düşüyor, şonun ýaly oýnaýar. Diýer $3000 gelen wagty näme üçin aljaklar? Alyp bilersiňiz, 6 ay gelir, 10 ay gelir, 15 ay gelir. Şo wagty hem satyp bilersiňiz. Indi meselem köpeňizde sonra çykýandyr. Bitcoin bahaty $20.000. $20.000 bolmasa men Bitcoin alyp bilýänmi ýa-da alyp bilemokmy? Alyp bilýäňiz. $10 alyp bilýäňiz, $100 alyp bilýäňiz. Şeýle gözeňizde getirin, bir kilo kartoşkan bahaty plança manat, 2 manat, ýöne sizde 50 teňe bar. Siz 200 gram ýa-da yarım kilo öz ýagdaýyňyza görä ölçäp alyp bilýäňiz. Bitcoin näde 0.00 Satoshi alyp bilýäňiz. Indi Bitcoin'a bari şundan ibaret. Bundan başka näme görüňär bilen? Bitcoin'dan başka da bir näçe alternatif coinler var. Yani Türklerde altcoin geçikti alternatif coinler. Bular Bitcoin dörenden sonra şonun sistemasyna megdedilip yasalan bir näçe kriptovalyutalar. Indi buların arasında mesela men size maslahat beriljek kriptovalyutam Ripple. Eger araňyzda Ripple alanlar bar bolsa kommentarda ýazyň, hökmen bir gruppa rad edeliň, hawalasalyň. Ripple şunun geljegi bar diýip aýtýarlar, çünkü Ripple'ın eýen 500'den kän banklar bilen özüniň şertnamasy bar. Yani bankların öz aralarında pul transferlerinde Ripple'y ulanmaga taýýardyklaryny aýtýarlar. We ýanky diýişim ýaly başda aýdypdym, Bitcoin'in hiç kili merkezi yok, edarasy yok, kimligi belli däl. Erteri bir gün bir zat olar da hemme kişinin pulu op uçku daýsa hiç kim iştat diýip bilmeýär. Yani çünkü merkezi yok, hiç kimi ýakatyndan tutup bilmeýärler. Ýöne Ripple'ın merkezi edarasy hemme zady dokumentalny, centralized diýilýär. Onun eger gyzyklanýaryňyz bar bolsa Ripple alyp bilýäňiz. Eger Ripple'ın häzirki bahasy näçe görkezýär? 48 sent. Ine 48 sent. Mundan bir ay öň 22-25 sent dedi. Ve bu 92 sentem gördü şu taýlarda. 92 sente çenli geldi. Yani bir ay mundan Ripple alanlar bilýänsiňiz diýýäm. Bir ay mı ka? Bir noýabrda boldy etken durdu bir paşty bir ýyl ýaly. Şo 20 sent, 22 sent, 25 sent şol aralykda oýnady. Geçenine de 92 sent vardı. Birden göterildi ve şu wagt ýene de täzeden ýygyna aýtdy 48 sent. Indi Ripple alyp bilersmi diýenleriňiz bar bolsa Ripple alınıp bilinir. Näme üçin alınmasyn? 48 sent normally. Belki 30 sent de gaýtyp biler. 25 sent täzeden aýtyp biler. Birim şeýle bir hatda diýelim, mesela 50 sentden Ripple aldyňyz ýa-da tapaýa başga bir zat aldyňyz. 50 sentden kriptovalyuta aldyňyz. Baha gaýtdy 30 ýaşa 20 ýaşa gaýtdy, siz puluňyzy köýdirýäňizmi? Pul köýdürüňiz ok hiç geli. Siziň puluňyz şöyle durýardyňyz, siz wagt ýitirýäňiz. Ýani puluňyz asman uçkydan ok. Diýeli $100 goýduňyz, bir zat 50 sent wagty. O da gaýtdy diýeli näçe geldi? 25 sente geldi diýeli, dogrymy? Puluňyz ýarma düşýär. Puluňyz nolada gelip biler. Haçanna ýygyna gelen wagtda, alan bahaňyza gelen wagtda siz ýene pulýozda ýokary çyksa, onu ýene wapşa pulýozda. Yani hiç wagt munna pul ýitirmeýäňiz, puluňyz minusa gitýär, ýöne puluňyz ýygyna alyp bilýäňiz. O näme bar? Käbir o lotereýa ýalyňa täzirler. 20 manatlyk lotereýa ýalyň çyksa, çykmasa da köýýär, eýem şo pul ortada ýok. Bular onuň ýaly däl. Yani pul şu ýerde durýar, öz bahasyna görä, eger bahasy galsa, peýda galan ýaňy düşse, wagt ýitirýäňiz, şonuň ýaly. Bundan başka da ýaňy diýipdim, bir näçe bu kriptovalyutalar mining arkaly, ýagny elektrik ýakyp gazanylýar. Edil häzirki wagtda pi var, ulanýanlar bardyr. Men bilen bilerlikde şu wagt 170 adam pi ulanýar. Edil men öz komandamda pi kriptovalyutasy intek ulanşa goýberilmedi. Gysga wagtda goýberler, belki 1 ýylda, belki 2 ýylda belli däl. Eger häzirden telefonuňyz diýeli telefonuňyň bahasy $500, dogrymy? Isleň üçin işlemeli şu telefon. Pi skачат etdiňiz, men videonyň aşagyna ssilka da goýaryn. Ondan sonra da başta girmek üçin referans kod soraýandyr. O kodam ýazaryn. Şonu ulanyp telefonlaryňyzda Pi applicationy skачат edip ýükläp häzirden telefonunuzda işläp dursun, mining bolup dursun. Haçanna diýeli eliňizde 1000 sany Pi coin bar. Ulanylmaga başlarym belin. Diýeli 2 sentden başlasyn, 5 sent bilen başlasyn, eýem siziň üçin pul. Ana bular
gidebilýär, 20 sende çennem gidebilýär. Bilýärmi? Indi şu ýerde başga aýtjak zadym barmy? Ripple iň soňunda ünsüňi şuňa çekmek isleýän Ripple edil häzir kubagtda 48 sent bolsa da bu 2017-nji ýylda $3.84 owga. $3 içinde çykdy. Ýagny 2021-2022-nji ýyllarda Ripple'a garaşylýan baha $14 üstünde. Ýagny minimum $10, maksimum $15 hökmünde görkezilýär. Bolup biler, näme üçin bolmasyn? Çünki 10 sentden Bitcoin, 10 sentden $24.000 gelen zat. Bar wagty Ripple hem näli anamdar, hem merkezli, hem dokumentalny bir firma. Näme üçin häzirki wagtda 49-50 sentde, 25 sentde bir näme wagty? 25 sentten $14 gelmesin, gelir. Gelen wagtda ýene de beller. Başka aýtjak zadym ýok. Edil häzirki wagtda Gazarkan ýarına wagtda $50, $100 näme isteseňiz Ripple alyp bilersiňiz. Maslahat hökmünde berýän, ýöne hiç biriňize alyň diýip hem aýtmaýan. Şunun kyýaly başga da gyzyklanýan soraglaryňyz bolsa hökmen kommentarda ýazarsyňyz. Indiki videolarda görüşýänçä hoş, sag bolun, salykda görüşelim.